Aragatnaşygy bir gözegçilikde saklaýan Türkmenistanyň aragatnaşyk sergisi geçirilýär. Ýurtda ilkinji döwlet portaly işe goýberildi. 27-nji noýabrda Aşgabatda telearagatnaşyga bagyşlanan Türkmentel 2019 atly halkara sergi öz işine başlady. Onuň birinji gününde Türkmenistan ilkinji gezek e.gov.tm çelgili döwlet elektronik portalyny işe goýberdi. Bu barada tadaha habar berýär. Çarşenbe günü aragatnaşyk sergisiniň çäklerine konferensiýada geçirilipdir. Maslahaty beýleki daşary ýurt tehnologiýa kompaniýalary bilen bir hatarda Rod & Schwarz nemis kompaniýasynyň wekilleri hem gatnaşdy. Ýatlasak Azatlyk radiosynyň ýanwarda geçiren derňewi bu kompaniýanyň türkmen howpsuzlyk guruluklaryny onlaýn içalyçylyk enjamlary we ekspert maglumatlary bilen üpçün edenligi baradaky maglumatlaryň üstüne açypdy. Serginiň öz işine başlanan ilkinji gününe Türkmenistan e.gov.tm çelgili ilkinji döwlet portalyny işe girdi. Halkara guramalar Türkmenistanyň elektron hökümetiň amal edilişine pes baha berýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň dünýäde elektron hökümet ulgamlarynyň ornaşdyrylşy boýunça 2018-nji ýyl üçin çap eden hasabatyna Türkmenistan bu ugurda 193 ýurduň arasyna 147-nji orunyna yerleşdirildi. Baş sahypasy Türkmenistan onlaýn adlandyrylýan täze türkmen hökümet portalyny raýatlara döwlet hyzmatlarynyň beriljektigi aýdylýar. Ýöne saýtyň mazmununun ma'lum bolşuna görä onu hödürlenýän hyzmatlaryň göwrümi çäkli hemde ujypsyzdyr. Beýleki tarapdan hukuk toporlarynyň we synçy guramalaryň hasabatlaryna görä Türkmenistana internet berk çäklendirilýär. Ýatlasak hökümeti değişli bolmady Kurium Media Foundation Şwed guramasynyň iýul aýyna geçiren soňky barlyklary türkmen hökümetiniň onlarça habar saýtyny we sosial ulgamlary petikli saklaýanlygynyň üstüne açdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň häkimetleri resmi derejede Facebook, Twitter, WhatsApp ýaly sosial ulgamlardan peýdalanmaýar. Täze işe girdilen döwlet portalyna da onuň sosial hasaplaryna çykyt hödürlenmeýär. Galy bersede türkmen hökümeti barlyklary görä sosial media saýtlaryny hem petikli saklaýar. Speed test barlaw tüzüminiň internetiň tiýligi boýunça maý aýyna çap eden hasabatyna Türkmenistan bu ugurda 179 ýurduň arasyna iň izdaky oruny eýledi. Resmi metbuat Aşgabatda geçirilýän telearagatnaşyk sergisine yerli we daşary ýurtly 90 töweregi kompaniýanyň gatnaşýanlygyny habar berýär.